Hormatly dinleyijiler, inni bolsa sizi ýazyjy Arap Gurbanowyň Üýlençi powesti boýunça düdülen radioýuny eşdirýäris. Duman duman yel gel yaley boy bibe ey basvarın ey basçak bolsun soğal yaley boy bibe ey bibe boy bibe soğal yaley boy bibe Ay alık kaçsam ey gel al yorganım ey ardın alev can bibe Vakete kakvi ey tamdıramın tarın alev boy bibe Ey bibe boy bibe Vakete kakip tamdıramın tarın aley boy bibi. Behinlenip gelýän kimdir öýdýäňiz? Bir Halmrat. Ol ir bilen guma gedelenje gidipdi. Häzir onuň gumdan öwrülip gelişidi. Halmrat oba argyşdy bolin. Birden hova garaldy. Birdenem Vay bu. Ölen sevello. Bamrak öýe turan ýokun sylmay ýerlerine. Bu mal oğun ne işlep ýokän? Bu bir binden koyun. On häzir tutaýmadan targyp ally urusyna gaçyp gider. Ahir tutdum o. Bu alga kelýän kyrkym käni. Abi! Abi! Bu goýun sizin kimi? Hawa. Bizinkili. Çykyp gaýdy beripdir. Şey diýdiň öle. Ýaşyňy da diýmäldim. Şuna tutup oňar aýdyňyz. Ýupyňnamy? Wah, almandyryna. Şeýlemi. Oňar bolsa näme diýdiňle? Bu saňa baş atmak. Hani maňa öýüňizi görkäs? Hol. Tewtlükden geçince yerinde. Gök kapılı olurlar. Şeýlemi. Hani ýörüň anna görkäsmi? Ýör. Halmrat gowrugy elek ýaly temiz goýuny süýreklep, onu gowhurlaryň howlusyna alyp bardy. Şükmet alaýyn. Men derrejik öýe gerip bir ýüp alyp geleýin. Ýaxşy, ýaxşy. Gowhur Halmratyň ýystyry kümäge girdi de, ýüpü Halmraty tutdy. Halmratyň ýüpü uzan elleri doňup galdy. Ýigidiň ýüregi sartyp gitdi. Çünki gowhur ýylgyryp durdy. Ol gyýdyn ýüpüni edip alannam, goýnuny edip daňannam, gyýdyn kümeden haçan çykyp gideninem bilmedi. Ine şundan soň şol gök köýnekli gyz Halmratyň günnüdi küýü giýje düýüşi boldy. Halmrat haçan görsen gök köýnekli gyzyň ýoluna garap, olaryň howullaryň günne gorsundan geçen akar suwuň başyna boýnuny sallar oturardy. Ine bir gün hawa şol gün garaňgyga tyşyp barýardy.
Qıyıd eline bedir alıp akartuğa taraf vurdu. Yağın başında oturan Halmuradı görmem, su beyleki alma, idine dolanacak boldu. Yigit ılgap onun önünü takladı. Anası kayak çektenli. Oy, bir kim? Şoğunun meri. Herun şöyle sen gelirine karşı otuyorum. Men ne edecektin? Tepeme tercihecek. Musafir kulum olup ayağıma yıkılacak. Vay, ayırlı Uğurcan. Tine bir utanıştı ekeni. Kızımı dönün edeyim, beni yakma, men sensiz yaşap bilecek ya, sensiz men ölürün, duğuz kessin ölürün. Ayırlı, koy ver beni. Yoksa yıkılır. Kıyıkıray, koy beni öldürsünler. Bu neyim sen ağlayan? Ağlara neyim var? Hani, kurulu şöyle, kelle hamur kaldırtana yüzüm bir göründü. İşim aitti. Vay, men düğümü de nerede bararkam? İsledin bile var ayeli. İşin kaytma deyal bu tayda, neyim oluptur? Sensiz yaşap bilmeyeceğim, ova zar çektiydin çekin, eşdiyem. Bağrım şu boşaman için koyundan mollu. Yoksa beyle rahatlar bolmazdı. Amin veli, şu oyuna ölünce hem alkışaydık geçer. Hanım güllüm, yok mu hanım güllüm? Sen beni yigrenim ola kenime. Yigrenim o gerek, he? Haytana, Gövür. Ana, meni ecem çağırıyor. Ayrıl, men gideyim. Bolya Gövürcan git. Hoş, men yine gelirim. Halmurad ertir yendi şol yere vardı. Tägice tağıt dördü şenini qaraşdı. Emma Gövür gelmedi. Ondan Halmurad lap keç olup öylürdü. Gövür'ü görmeye yoktur. Edim akmak soğutsa olmasam hem bir düğün kıyali iş ederler mi? Kişinin maşgalatının elinden tutuvermeye ne hakkım var? Gövür men yalini başına yaptın mı? Yerin yüzünün erkek gövöklüsü yekemen mi? Hey Gövür'üm yerde yatar mı? On yalıktaydı il gözüne sürmedir. Ana göre, onun eyem toyum ellendendir. On son ölüp bileyen olson, men neyem işlerin. Gövür olmadı bizim yüzü ne hili yaşarın, ne hili. Ol öyüne varan tanım incelmedi. Onlu uğuklavan bilmedi. Her hili düş görüp uğuksuna varlı. Ertedem ol Gövür hakta pikir edip geldi. Gün yaşansam, yeni şol soğuliyabın boyuna vardı. Karaştırmadı. Salam. Salam Gövür, salam. Yer kurun musun? Düğünden sorma gelmedin. Düğün şehre daydamlara öttüm. Men düğün benim şu yerden Edildağ'ın önüne yanına kayttım. Kim bolup yürüsün? Bir yerin içinden aşık olursun. Şeyli olur ekeni. Atıl kişi de yatıp olmadı ekeni. Düşümde de şunu görülüyor ekeni. Yiyem düşüm görüyor mu? Onunla da ne hilli iş? Değiştir de. Yok Gövür. Bey mi? Men düşüm üyt köşük. Düşümde şu sağa diyap düğüpsü derya bol görünü. Senim anır kenarda kalın. Elim bulap neyse sağırdanım. Yanına barıp bilmedim. Her neyse güdiyen bilin yetip bilem ok. Deryam ortasında neden qarıp boluptum. Oğum yar bolsa köpe ağlacaktırın. Yüzüp geçeyen bolsun govu ordi. Düşün anıyam. Keyfine ananatına mı yetip var ya?
Haqiqat. Oyolukda akladı ne ayli? Hey, umudu inanman mı onu? Onu diyorum için canım vermeye tayyardım ana ne yapın? Ne mi dedim çıkarım oku? Beyli oda köde düşürüyali. Men beyli kıyılarda ne mi mütküzükmüş? Gökür, mağlukat. Men seni hemişe görledim. Okuya kalmam. Qoşunçılıkta bolumda da. Gelip kalkozu işlep yörkemin seni gözlep gezdim, Gökürcan gözlep gezdim. Yine hiç yerden tapmadım. Ahırdan bir yerde duş gelsen radiydim. Hiç kıydın yüzünden, hiç kıydın gözünden sen gözümü tapmadım. Vay dile vardın mı? Oy, ne meçtiliyen? Ya öyküleydin mi? Sen bana ananın oğu ahri. Anan yan Halmurat. Düğün geleninin ne dedin? Laycak dördün yarın öttün. Senin onu öydü keninde. Hova, ödedim. Onun hemsin çıkmadı. Çıkmadım da. Nece vaat otururken git yinap gördüm. Yine de alıcı oturun buldum çıkacaktım. İşe doğursun öttüm. Halmurat kıydın kolundan tutunu duyman kaldı. Şonunu ikisini de toğrun yalı oldu. Göz açıp yumaz salımın içinde ikiden birinin şeyli bir bağrına bastı olin, olur kalan ömrünüm şeydip geçirecek yarıdılar. Halmurad'ın ecesi Akıltan bilen aşırağı ikisi öydü öz oğulları hakta gurrun ediyadiler. Kakası, son kuvaktır oğluna sen ediyer mi? Hava sen ediyen. Vay, mene sonun öyle Hasan gelip gidiyendi. Hasan iyi bitiyen bilyen nedir? Bu bol piyosunu iyisi neyle yetişyek? Yine bugün eme öydü yok. Kuday bilsin inne Hasan gelir. Vah kakası, gelip yören yerine bir iyi bitiyer mi ki? Ay men ne öyle? Ah iyi bitmene mi işledin? İyi bitiyen mi olsa şehit gün era bakıp barmazla ahırı. Ay o kakası. Onun özüm olsa uğrap görsene. Bir köylükte osmokladıp soğuran mı oldum Bana aydan saat olmadı. Vıy, ay o kakası. Ya da o ki öğlendirmenimize kahar edip öğrenmez misin? Bilçem der. Böyle olsa hayal yakarlık urmadı derrov soğrap gör. Yekedi kırarımızı öz elimiz bilen horlap öğrenme olmalı. Oğlum ölüp kalın yeke şak. Edil şol vart Halmurat geldi. Ol şarttı. Begencinden ikerini bir yeri gelin oktu. İyice? Kaka. Ne ameti seni de mi yatan yok mu? Ay bre. Hengelerine karşı batıyor. Ne amal trayt? Bütüki ecene. Oğlum şu ullur iğlep var ya deyip müşakkot barını yaptırıya olun. Yeri bine hemen alamadıdır o. Oğlum ne amulem olsa ait. İyice. Al bana çayımdan bir kate ver. Vah can madam içeceksin çay olsun. Ondan ne mi içecek tadın var oğlum? İyice. Ne emmedin ya ya? Oğlusun ten keyfin ha koko. Halmurat şondan son Gökür bilen duşyanını olara gurrun verdi.
Qarlarım onu unamandırmadı. Gövhür bu zatları henidem ınanın noktu. Ödünü şeyle ovadan oğlan söyleydip, onun kellesine de gelmeyedi. Halmurat onun gözünü yönü bir yigit derle tükönüksüz bağıttı. Ol beğenip, ecesini ececanlayıp bir dünyaydı. Dört yigitinin gedeklikine okşap çıkıyordu. Öydeki bari işi öde de geliyordu. Halmurat'ın söyleyeni çın olsa, qalanı hiçti. Yönü şol yalan molaysa olin. Gövhürün betine qar yağacaktı. Soňky edek duruşanlarını Halmurat ona şeýlediydi. Hasan toyu derdi. Bilemok. Yine de 10 günden. Ayın 14'üne. Makul mi? 14'ü gecen. Nähili bolýan özüň bilýän ahiret. Ay dolgun bolar. Özüm tezde gelekdir. Yekesede gädik yer ýokdur. Gecede süýt ýaly aýdym mor. Sen aýy seredersin. Aýym saňa sereder. Ana şonda haýdyňyň owdunlygy senlek görür. Men şu wagt seni temgidimi 14'ü gecen aýyny men dedip ýörmegim ýöne ýerden näle? Yeri. Derden ay menden oğudun molaydın. Yok. Beýle dadym bolma haky yok. Hiç bir ay. Men aýyma taý gelmez. İsledem aýy teretmen uňup bilerim. Emma taňa teretmesem, sen ýüzüň görüp durmasyň bilen hiç uňup bilmerim. Her kim öz ýaryny dogan aýy diýip, aýyn gözler özüge aýy teretmez. Wagt ýetiňe degeni gökörsem, beýle owdan sesiň ma bolsa, ýoňa etseň bolmaýar. Ýene-de bir zat çykaýpan gökör. Aýdym eşdediň gelýän bolsa, ertir kluba baray. Şeýlemi? Ýokman maram. Ýokman. Men näme aşyk bolýanyňa mene haýran. Taňa taý geljek gözel ýokdur gökörsem. Dünýe giňdir. Menden milyon etdi gowlarym bardyr. Ýeriň üstünde ýoklugyny açyk bilýän. Aýyň üstünde bolmagy da hak ýok. Eger bar bolsa, aý ýüzüniň suraty alnyny gözümde ýylar da. Dünýäň ähli barlygy diňe bir aýdyr diýämiň. O diýeniň dogry gökersen. Dünýäň aňyryna ýetme ýokmuş. Ýöne aňyryna ýetiläýänne de senden gowsuny tapyp bilerini edemek. Sen meni ýürekden öwürýändiňe indi anandym. Gökersen şeýle oňutgaý dugul ejeň seni gymmat bahalaýmata ýaşadyr. O näme diýdiň? Ardan gymmat bahalap men näme tatlykmy? O näme gökersen? Göwnüme şeýledir bolup solu tamyň içinde iler gaýry süýüşip, baýyk gyýylaryna baha ketýärler. Bir-birini gowurýan bolsalar, baha ketseňem marar, baha kesmeseňem. Ine, men sen gözüňde ölüme marýan. Eýdem ejeň seni mugut bererok. Men ejem sen ejeň ýallydir. Näme diýdim şonu eder. Ay, men ejem näme, gelin edinjek diýip, eline aýagyna gyzadyň penjatyna gysyp oturanlar. Onu ejem men tatyn aljak bolýardy. We, ýoksa näme? Senem şoňra diými? Hey, menen sen üçin zat gytkanarmy? Onu söýýänligin ýalan eken Halmurat. Kim özüni sattyrsa da, men özüm sattyrman. Men özüm sattyryp malläl ahyry. Söýgüme söýgü bilen jogap berseň, men baham şodur. Gökörsen, men bu zatlaryň hemmetini diňe oýnadyp aýtdym. Söýgü bilen oýnadylýan nädir? Gökörsen, bakşla. Sen öýlerin malýal sattyryp ýörün gyýlardan däliňi bilýän. Şoň üçin seni söýdüm. Ejem men mugut gelin edinende begenip ähli pullaryny bide berer. Bizem oňa gök maşina alynar. Onam üçin gök maşin? Sary ak ýa-da gara bolmalyal. Men gök rengi gowurýan. Arada öýlençi gelip güýçli ýaşaýganda gök könükli bir gyz gördüm. Şonu ol gyz maňa bir şak ýarapdy.
Ene on son gök maşini dinge, şu gök könöklik qeýdi miner. Sen inni sen taýyn bolup durgun. Ayın 14'üne işip barjaktır. Dur. 14'ü golay bolýar Halmurat. We näme? Okum bir tagman oturayın. Bar ýok ay yarım wagt galdy. Ay yarım? Vay bo, yetli jogap bar eken. Ýalbarýan edidim. Garaş. Bolýar. Bar teň diýen boldy. Gofar! Ay Gofar! Gofar! Ay Gofar! Gofar! Çağırýarlar. Men gittim. Gowher ıldygyny ýazman öýlerine bardy. Görse ejeti ortarada serilip ýatyrdy. Vay. Ejecan! Gowherin ejetiniň ýürek ketelinden tarpataýyn aradan çykmagy açyk howada ýylrym çakan ýaly boldy. Ýöne ýylgün bir gowudat. Gowherin ýanyna her işini gelip gidişip durdular. Moğolumlardır jorary beýlede dursun. Direktoriň ödem telim gedek gelip gitdi. Olaryň kömegi bilen Gowher ikinji egzaminden tapşyrdy. Ýöne olaryň hiçdi Halmurat däldi. Başa iş düşenne her kim öz golaýyny, hossaryny gözleýär. Gowher üçin bu dünýede Halmuratdan golay adam ýokdy. Halmuratym Gowheryň ýüregini bilip duran ýaly, häli şini onuň halyndan habar alyp durýar. Halmurat 10 ýyllyk oturup uniwersiteti okuw ýerjek boldy. Emma egzaminde konkursyny geçip bilmeýän galdy. Ol muňa gynanyp näme etjegini bilmeýän ýörke daýysy öwelük onu öz ýanyna satylçylaldy. Ine onsoň daýygyny kiti şäherde kalhozyň gök ekinlerini satyp başladylar. Emma bir ýerde udagy işlemek Halmuratym ýetser bolmady. Ol bahym harby gullugyna gidip şol ýerde de şoförlük hünerini el alyp geldi. Geleli bärim ol kalhozyň ýük maşynyny sürýärdi. Öwelük bolsa, onu ýene öz ýanyna iş aljak boldy. Bugünem ol şol niýet bilen Halmuratyň ýanyna geldi. Onu göwnedibem, garlaryň ýanyna bardy. Aktoltan oğlunun bir toylu vurunuz ne hili olur? Hiç hilem olmadı öylükçe. Gülyalı olur. Sefer Pahi'nin 40'ı geçtiği urtu toy eder. Yanlışyan olayım ben. O ne için? Ay bir topur yetim başınıza düşeymesin diyecek bolyan. Öylükçe. Tüveleme dünyalar bolsuluk. İnni kişi azar radyo. On neyme gınlıgın? Sizden ha 2 yetim, olurum 5 yetim. 7 yetimi eklep taklamak Halmurat'a eğirdir mi ka? Onsoňam eklep taklayan oğlunuzdan hayır görüp bilmejek bolsaňyz nämen azyndan? Eger şo gyzy gelmedi näýseňiz o gyz Halmurat'y siziň eliňizden alybam gider. Onsoň oğlunuz onuň jigilerini eklejek bolup ylgar ýörer. Size de bir petselik hayram degmez. Oy, sen aýdýandan ama jany var ýaly. Ýöne Sefer Pahir öldü diýip sözüňden dänmez. Hay, onuň hiç hili aýplygy bolmaz. Halmurat menem öz çağamdan aýry bolamok. Halmurat özüm kytyllady. Ikimiziň bu dünýede bar gözümiziň görüp durany şol iki sahyr. Olardan aýry düşüp görjegimiz näme? Onsoňam şo diýen gyzyňyza men äwirken pedindime motorony. Haçan görseň ýylyň ortasyna çykyp saçyn sallap aýdymy zewle diýip ýör.
Ay, ondan minni. O kimden çekindin ay? O soru başına atılan gıyızdırdı. Paydiyandan ama doğru bolýyn. Ýöne Halmuratjan göwnermike? Ay, göwnemejek gumanı barmy? Dogan meneme. Ne bileyim ne. Siz onun ýene fahry. Ýene-täsiniň diýenini etmeýän ança diýen ogullanam ogul barmy? Pahay. Wah. Yer bolýa men anda gittim dogan. Galyny özüňiz bilersiňiz de. Ýaşanda sag oturun. Sultancı bu wakany en çimegedek böwürüp çöwürüp, ahry dogany öwülegiň gıydy tillany gerin edinmegi ýüregine döwdi. Muňa aşyr agada garşy bolup durmady. Halmurat welin örgökden geldi. Siz näme? Däldiridiňizmi? Bu ýeri biz siziň edýän gurruňyz nähidi? Ýok, beýle dat bolmaz. Bize sana gowy bolsun niýet oglum. Bizim sana erehimiz gelýär. Yetim saklap, agzıýag jaran ýokdurlu. Olara 5, bir 2 garryň bilenim 7 yetim bolýar. Ol giden adamy eklep saklamak bir öýle kıyın mor ahry. Çymçyk ýaly bolup, uzun näme janyň bar. Bize kulak asay jan ogul. Seni ekledik, sakladyk, adam etdik. Yaşımın sonunda birem sen hödüýün görmeli ahry. Ýok, ölsemem göwherden başga öýlenmen düşünýänimdi göwherden başga. Aha, senem bir depen ýeriň depip durmada. Diýlen ne däýerler? Şu adamlaryň sana yamanlygy ýokdur. Bir zady kän gaýtaladyp dursaňam gowy bolmaz, düşün ahry. Ýok. O diýeni de edip biljekler kaka. Diýleni etmeli bolsun. Ýok kaka. Men ol işi etmen. Beýle de bir ýokmysyz adam bolar eken ha. Men düşünýän siz men şu dünýeden ýok bolup gitmeňmi isleýärdiňiz. Emma men siziň o diýenleri etmen. Etmen. Göwüm kim söýsem men şoňa da öýlenim. Bar cehennem bol. Eteylen. Güçi öýlen. Päheyde bol. Hamana bir yumurtka talar ekenni. İnher ýaly ikoglu görmeýän gödüm. Goý, senem görmedim. Eşdärmin gülmollydyň gummol şerden. Şundan soň Halmurat inatatynyň gaňryşyna gaýdyp bilmän dymdy. Ýüregi bolyn gowher küýsýärdi. Madama şu hakda pikir edýärdi. İnen soň ol bir gün gowheriň ýanyna gitdi. Gowher zar delil ağlady. Halmurat, geldiňmi? Men sen geleceğini bilýärdim, eridim. Ağlama gowher, ağlama. Kädämi jemelirdi. Ağlaman bolarmy? Senden başga men hiç kimim galmady. Gowherjan. Men seňň her günem geljekli. Ýöne şu kygarry meni. Näme ol kygarry? Olaň adarken gowherjan. Yumruk ýaly garrylaňym adary bolmy? Gowherjan sen olar tanaňa, sen onu aýtmakry. Näme bolupdyr? Radi bolan oklar. Näme radi bolan oklar? Sana. Maňa? Howa. Näme? Ay, yetim diýdiler. Ýene beýleki diýdiler. Garabana tapýarlar. Ahir, şu çaka senin menden kaçıp yörenim. Şoňmy çyýne kelep. Dag näme gowherjan. Ýogsun dag meni... Gowher!
ejetinin ýasyny tutup näçe ağlan bolsa, Halmurad çüýünde şonçorak ağlady. Ýöne bu onuň iň soňky ağzy boldy. Soň ol ağlaýyn nisede ağlap bilmedi. Onuň ağı damary düýüp teýkar bilen gurap, takrap galan ýalydy. Onuň dağ maralynyň hyýaly müýnsiz, owadan gözleri inni howsalaly, bir neme müýndi garýady. Ol indine bir zat. Jigilerini horlaman idetmek hakkında pikir edýärdi. Şol günleriň birinde de kalhoz başlygy Ajeveci onuň ýanyna geldi. Gorgun oturman Gowher. Şükür. Gelin Ajeveci. Hey kıydımcan, hiç dadın aladasın etmegin. Hemmesi düzelür. Sağ bolun Ajeveci. Ha, ay bolýada. Bu dulunuzun atılgı torbacın en aycadygyny. Ayo bir köýnüje torbajykdyr da. Jigilem aşkrat talyan molaýmasa, bir şonu ullanymdagyn. Şu torba ejin kakyna gelmeýäkde bardy. Rinkinin gowdugyny. Doğrusun aýtsam bu torbajyga meniň kowalmaly bolýan. Şeýlemi? Ýöne. Kakyn namartlyk etdi de. Ýogdum senin men gıydym bolmaly. Dogurdan? Howla. Hey, Ajeveci yalan söýläpdir diýip eşitmedin. Kakyn meni harlady keýgim. Adamyň patasyny uruşun ikinji ýyl alypdym. Ýanyndan elinji adam gelip aýtdy. Sen kakym uruşýatan soň bir ýyl geçen soň geldi. Döşünü orden bilen medal tutup durdy. Adama senim oturmaýady bolýan, şoňa oturdy. El bolsa da görgüli hötçü dekene. Gowurup ölüp ýatsamam ýüzüme seretmekde. Maňa geljek bolup aslyşybam ýatma, janyň çyksa da seni aljak geldiydi. Bay, şonu namys edip ağlandyrna. Hey, söýgü diýilýän zat bilen oýun eder ýallardyr gıydym. Ey bolýanda. Hani jiglerim nerede? O jaýda ýatyrlar. Çağa. Hayra herkim bir zatdan ýanmalla. Gowherjan, herigi ýadyňda bolsun. Kim çağany horlasa onuň özü kar bolar. Birini söýüp dag edip jiglerin horlaýmagyn. Ýok ey Ajeveci, ýok ey. O zatlar aklym ýetýäli. Şu zatlar bilenin üçinem pravleniýanyň çlenleri kommunistler bolup hemmesi seni şu öz çağılar bagymyzyň ýol başçy edip bellemege karar etdik. Ajeveci? Men näme? Men onu başararmı kam? Vay, çağılar gowurýanyň çynyň bolsa başararsyň. Sen näme diýsen o gowurjan, ertir kantora var. Galandy şol ýerde gürleşer. Bolýar. Bir gün Halmurady daýysy öwelip öýüne çağırdy. Halmurad ýegen, indi sen men ýanymda işlemejegin çynyňmy? Owaday. Men mundan meýle katgysy bolup işlejek däl. Sen ondan näme ýamanlyk gördüň? Galmany heralçydan 5-10 köpük pul galýar ahry. Taňryň unem dardan känlipdirler. O pullar näme sen garynga diýip ýa-ma? Yok. Maňa 10 ýaly pul gerek däl. Düşünýärmi? Gerek däl. Men iýiliň zadyny gözükýän nalaj edenlerden näl düşünýärmi? Bay bo. Sen onu daýyň nalaj eden adam edýänmi? Ay, bele de däl.
Yer bolya da bu sapar geçireyin golün innikili beyle diyten halaman yegen. Halaman. Adam bir dünya oňat yaşamak üçin gelýär. Ine şonu başarmayanlar nalaç edeyindir bilsen. Yer ontaň. Sen ol warak maşynyň tigirlenýärmi? Ay häzir remontda. Batym kalgo täze maşyna alacak. Aja özede şoluň birini meren ýeter berdi. Hay, Hasan kalgo täze maşynalar diýip garaşyp görmek bolmy. Ontaňam kalgodyň maşynadan taňa dep eýdi. Täze maşyny özüň alaýarlar da ýegen. Özüň alaýarlar? Näme gurbatyň çatanokmy? Sen gurbatyň çatmasy menki çatar. Sağlyk bolsa aňarty 10-15 günden işiňde söýenip duran bolgany görersiň. Näme? O nähili bolgu? Oň nähildi o megen. Täze bolgu da. 500 manat berip biriniň osuryny satyn aldım. Ýöne, öz adam almagy gorkýan. Ay bu ilçilik de ýegen. Oğunun görüp bilen oklar o. Maşin näde alıptır, ayını näde alıptır diýip derre ward etjekler o. Daý. Yer onsoň o maşin kimde durar? Mamazertene. Oň sende ýa mende duranyň näme tapawdy bar ýegen. Onu sen sürersiň, onsoň sen onu nirde goýsaň şonda durar da. Neden görýär ýegen ha? Ay. Halmrat daýatynyň bu maslahatyny garanky görüp etli wagt içini gepdi. O qaydyp gelýärdi. Şergedek şeýdip qaydyp gelenini tylla kakatynyň ýüz gözüni görüp el heder alýardy. Muňa öz ýanyndan ýanyp bişerdi. Edil şol günleriň birinde de giýje tagat 12'lerde öwelip tyllany öz ýanyna çağırdy. Gel gyýdym. Gel. Näme kaka? Sen bilen görürüm bar gyýdym. O nähili gurrun kaka? Gyýdym. Senden başga bu dünýäde hiç kim ýoklugyny oňat bilýändiň. Sen dünýä ýynyňdan ähli aladam sen boldun. Biz sen diýenine däldiýenler. Ine innem töleme adam bolup ýetişdiň. Ay, o zatlary bilýän ahyry kakacan. Ýok gyýdym, ýok. Senen tek hemmetin bilýänlerdiň. Gyýdymyň bagty açyk bolsun. Diri käm, ölü kämim horluk ýüzüni görmedin diýip men nämeler etmedim. Hawwatyllajan. Barny sen üçin etdim. Ýöne bu meselede demiň içimde bolsun. Bomy? Men muny eçeňe de aýtman gelipdim. Emma saň aýdym. Han berkel. Berkel gyýdym. Bolýa. Şu sandygyň içine seret täzer. Hani? Vay! Bu pullar näme kakacan? Bu pullar sen bagtyň gyýdym. Bu nähili men bagtymys? Hey, beýle de bir ummasy pul bomy. Beýle köp pul sana ýöneligi düşünneldir. Bir emmasy bardyr kakacan. Bu pullaň maňa nähili şöni bilen sen işiň bolmasyn. Kaka, sen bolsuňy bir belan üstünden bararsyň. Sen son kuwatda bolup ýörsiň, bıçansın adamsyny meňden ok. Yüzüňde kan pet galmandyr. Bu pullaryň halal pullärleri belli ahyry. Bu pullar ahyry bizim başymyza ýer kakacan. Sen samsyjak gyy. Senin tek aklın näme satýar? Pulsuz ýekejädimi bäklep bolmaýanlygyny sen düşünmeli ahyry. Puluň bolmasa sen kim? Hiç kim. Sen men ýalňyz perdendim ahyry. Pulum bolmadyk bolsa senem meni halardyň öýdemek gyýdym. Şu zatlyň hemmetin sen üçin edýän, diňe sen üçin. Senin biziň mydama ýanymyza alyp oturasyň ýok. Senem bir gün kakacan biýdimi? Meni sizden ölümden başga zat aýryp bilmez. Wah, aklyga döneýin bahalam. Beýdim. Ine inni tüz men gyýdym boldum. Näme men halmyrada maşyny ýöne yer alyp berendirýän. Näme? Hemmeti sen üçin. Ay, aýdýan näme kakacan? Sen aladan gyýdym. İkiňiziň biri-biriňizi oňat görýänliňizi öňrekden bäräň ýana. Dogry edýän gyýdym, dogry edýän. Özüm kyýalda at bolmaz. O akkajeňim şu seni bize beräý diýip günüme goýanak.
İnşallah ha ikiniň toýuňyzy Allah näme ederdiz kowaýar. Enon soň Halmuradım senem gözümiň alnynda borsaňyz. Gydym. Nene görýän? Näme tedim çykaraň okydym? Kaka. Näme? Kaka. Sen yüzün görmegen pählidir. Tilla buğrundan soň kakatyndanam. Halmuratdanam öler ýaly gatyrdy. Ol bir näçe günläp Halmuratyň ýüzüne seretmedi. Bir gün Tilla okudan adyp gelýärke, oňa Halmurat duş geldi. Tilla! Nädirsiň meni? Yer sana näme bolýar? Näme üçin meňle gepleşiň? Meňe ýep ýigrendigim içi güjükli adam. Näme? Mene wala hiç sada düşünýän näme? Düşünmän beteri ne diýensiň? Kakamyň ýygynan haram pulunyň ucundan özüňe maşyna edindinmi? Edindin. Kakamyň puluny gözüň mızdyryp, maňa öýrenmek üçin ejen kakamyň üstüne iýerdinmi? Iýerdin. Tilla, Akkedim bilen garry ataň taşlap, bizde ýaşamagy söz berdinmi? Berdin. Dursun entek bir. Bu zatdan bari yalan Tilla, yalan. Men sana öýlenmek meselesine düýbünden garşy çykdym. Maňa hiç kimiň maşynam gerek däl pulum. Ondan eger men öýlenjek bolsam, men öz göwherim bar ahry. Seninle göwhere öýlenmersiň. Oň ejesi lahary. Bir topar yetim çağadan başga göwherde zat ýokdyn bilýänsiň. Sen bir namaz edeýin ekeni. Tilla, dursana nira Tilla. Halmurat çykgynty derde galdy. Maşynyň açaryny Tillanyň ejetine tapşyrdy da şol çykyp gidişine dolanyp öwelekleri garatalmady. Bir günem Tilla ýüzüni duwag edip Halmuratlara geldi. Salam akkaja. Oy, Tullacan, basır sen midin? Bak bu özümün hem görsünün uğru kaçıptır. Yer menin ýaly maskara yoktur. Haky seni şu komşularımın birim kediýänne. Geç otur Tullacan. Demin alıp durunca çay var. Yok akkaja. Çaya beýleka wagtym ýok. Hani Halmurat degen ýokmydy? Bak ýaňraçyk bir ýere çykyp gitdi. Gelir öde. Näme etjekdiň onu Tullacan? Ay akkaja. Biziň kimşuny uğruna däl. Näme bolupdyr? Näme habar? Näme bolupdyr uğruna bolma? Kakamyň iýisi gaýtdylar akkaja. Vay! Näme boldu? İyisini suda geçirttiler. Şu gün iki adam gelip üýümizin ähli boşun ýagyp gittiler. Vay wagtyga canım. Näme tapdylar? Wah, sen soramak geçe. Dünýäň puly bilen gaçyk adam tapdylar. Ey Dayım. Vay, o ne ölük canım tutanırlar. Ola, tuttular. Halmurat'ı näme etjekdiň? Maşynly gözüňem çykarmaz. Şonu aýdaýyn ýyp gelay. Vay gara baktım ey. Bişte Halmurat'ın eli barmy da? Bu ýak gece. Onu şonu aýdarsaňyz da. Mene onunla gittim. Halmurat suutda bardadı bolşýaly aýtdy. Bu onuň işini ýeňletdi. Oňa belli mukdarda jerimet almak bilen çäklendiler. Öwelek epetli ýyl gerşini alyp, ýyl gözünden ýygnandy. Halmurada şoförçülük işini bermegi qadagyn etdiler. Aşıragy kolhoz başlygy Ajebijäniň ýanyna gitdi. Kontorada şol wagt gowherim bardy. Aşıragy olar bilen talamlaşyp bir çetde oturdy. Ajebeji oňa sorag berdi. Aşıragy bizlik näme işiňiz bolsa aýdyp oturuň. Wah. Men şol oglum üçin. Şonu işinden aýyrmaň diýmek geldim. Bilýänsiňizle şondan başga menne oglum galmady. Onun ulukse uruş deldi.
Ondan bir de şeyle olacak olsa, bir de katı ağır düşük. Bu taparlıkça onu beytmen kaçak, beytmen. Onu işinle öyle kaldırın. Ne edecek? Öyle bir son kuvalıkta kakavasırak bollu da, günahmenli de yok değil. Yekemir deyip kendimir zat demedik de. Beylek kişi olurluğunu cüda beyle zatlar bolmaz öyle olun. Ne edecek? Olurun yoktu. Ah, halmıradım olursa ol ölmendiriverdi. Aceveci ağatlarım pikre battı. Şol arada gövher dillenni. Halmırat her kimçe de vardırlı. Hoňýaly bolsa mene Halmyradyň öňkü işini galdyrmagyny razy. Aşrağı hoşal bolup öýüne bardy. Yeri bardyňmy? Näme diýdiler? Yaxşı düýetdiler. Kim bar eken diýdin? Hem var. Başlığım, ikorunmatarım. Ondan o gövherim var eken. Ol akýalym bardyma. Belak gel. Sen mırdipe oli. Vaye, diýmedigmi, soramadygmy? Şolgyzy dil ýetiräýseň inden meýlek dilin gömeýinden soğraryn. Oğlun arkasynadan ýene şo boldy. A sen welin ardyň gysgatyp plan pitmeden ýen bolýan. Şolgyzy öýlenmälik üçin näme oğlun şuuldara düşüp bereli. Senin matalasız. İçki jayda iki garrynyň gurruny diňläp ýatan Halmyrat içini geplediýärdi. Inni men näme iş etsem käme. Arnamys meni qasak goýup alyp barýar. Gövherden otonjyma qara ýere giredim gelýär. Menini gövheriň töýgüsine mana gep bolup bilermi käme. Yer nämeden başlamaly, nämeden? Näde böýdüm gowadym diýdirmeli. Inni gövherilen oturup gürleşmege beýlede dursun. Hatda men onuň önüne ýedin mer görüp bilermi käme. Hergede kon diýdaryny gözüm düşenni edil içim magrym odaly berýär. Gövherim meni bir wagt söýgenligine de anamasa bolup durma. Ol yine öňkü kärni, täzejip gaz maşynyna atlandy. Inni toý beýleki gurrun ýatyşypdy. Her kim öz işi bilen gumrady. Aşra kalhodyň gök ekinine sakçylyk edip, öýke täbir köglenýärdi. Aqltan ejidi öýüň hytyrdaty bilen qara başyna gaýdy. Göräýmäge barda terbiýer hemme jidat öz maýdary bilen gidip barýan ýarydy. Halmyradyň ýüregini diňläp gören çüngülin ýagdaý düýbünden başgaçady. Onun ýüreginde turup başlan harasat öňkü soň kuyunçak däldi. Horlanyp gerep akyp gidip barýady. Her gedek çağırar bagyny, gövherleriň öýüni görenni baş aýlanyp gözi garaňkyrýady. Ýetişi billiginden maňdaýyna urýady. Bir gün ol çağırar bagyny gövheriň ýanyna bardy. Gövher, sen meni bagşla. Men samsyk ekenim. Sana näme gerek? Sen ýanyma ýüreti ötünç sormak elim. Men seň bilen düşmançylygym ýok. Beýdime, Gövher beýdime. Menin mundan artyk sydap ýamok. Sen ýanyma iň soňky demde atdym. Sen ýanyma ötünç sormak gelýänçem görenýärlerimi sen bir bilsedim. Her ýüzüme ýatsaman sensiz ýaşap bilmen. Halmyrat, sen namard ekeniň. Sen zady gyldyň. Sen hemme zady pul bilen ölçülýändir öýdüp pikir etdiň. Sen durmuşdan, ýaşaýyşdan gorkdyň. Ejem ölünden soň bir topar ýetim başyňa düşer öýtdiň. Men bolsam
Şu günler diňe sana garaşypdym. Diňe senden delala ditläpdim. Yadyňa sal. Urşylynda köp adamlar yetim galdylar. Yetim galan ayallar, yetim galan çağalary ene boldular. Adamsa urşda wepat bolup ýeki galandy. Ajabece 4 yetimi taklapdyr. Ağdyn naqyn çykaryp şolary beripdir. Men tenem şeýlemken öýdüpdim. Sen gol beýle däl ekeniň. Ine men gaty kän çağany eklep terbiýelep ýörün. Bar aladam, ehli guwunjumşylar. Men olar terbiýelerin. Ýöne sen ýaly adam bolsunlar diýip terbiýelemen. Halmrat Gowheryň ýanyndan ýüzüni urlan ýar bolup çykyp gitdi. Pagta ýygyn başlandy. Halmradyň iş özüne ýetipdi. Ertiden akşama çenini bağda pagta daşýady. Araq içmek, gök maşinine geliren jetmek, inni oňa düş ýaldatlar bolup galypdy. Hiç açın adı tulmad Halmrady inni öwýärdir. Plan olup kalgozda uly toý bolanyny oňa sagat sylygan berdiler. Şol dabaraly ýygnakda Gowhery motyrdy. Halmradyň göwnüne bolmasa o da yüzüne bakıp ýylgyrýan ýaly boldy. Halmrat bolin onun yüzüne gönü bakıp bilen okdy. Ol diňe öýde bilen gürleşýärdi. Muňa dünýe diýerler, dünýe. Gowhery madama diýip gelip ýörüp bilmedi. Onda bir gün olam ýerine durmuşa çykar. Ýene öýlensem hem öýlenmesem hem tapagy ýok. Men birini öýleneýsem Gowherym şoň başga ýerine durmuşa çykar. Wah, Gowher şeýlip durmuşa çykman gelip ýerdi. Men öýlenjegim dälle. Ýöne beýle zatym boljak gumany barmy? Gowherym adam ahyrym. O da durmuşa çykmady ahyrı. Hanem me öýlenme meselen nähil bolar diýip ejem hakymyň telimine soradylar. Ýer men olary näme diýip, ne bor diýip bilýän, ne de ýok. Akıl huşunu Gowhery alran Halmrat ýene bir gün nähili bolup çağırar bagyna barany duýman galdy. Kapı çalıca jygyllap açylandan gözi Gowhery düşdi. Ýüregi sartyp gitdi de güýçli deňiz tolkunlarynyň astyna garan ýaly kopukdy. Şol wagtyň özünde de kapyny ýygyna ýapdy. Gowher kimindir biriniň kapyny açanlygyny duýdy. Bir tanymdan soň kelletini galdyryp äpişeden seretdi. Halmrat hol çağırar bagynyň howlundan çykyp barýardy. Halmrat? Nämçin girip bilmenitdi? Yok. Meňden bolanok. Onu mundan artyk horlasam, ol öler. Nästemem? Men onu teýýän ahry. Yazıcı Arap Gurbanowyň Öýlençi powesti boýunça düzülen radio oyunu dinlediniz.